Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Bayhan dowam etdirgen. Faraplylar çagalaryň ýokanç kesellerden ejir çekýändigini aýdýarlar. Ýerli ýaşaýjylar Farap etrabynda häzirki döwürde çagalaryň gyzamyk başda bolmak bilen dürli ýokanç kesellerden ejir çekýändigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda habarlaşan käbir Faraplylaryň aýtmagyna görä, Lewap welaýatynyň Farap etrabynda häzir çagalaryň arasynda başda gyzamyk keseli has ýaýragly we resmiler oňa garşy ýeterlik çäre görmeýärler. Farap etrabynda häzir gyzamyk keseli gaty ýaýragly we çagalara uly wehim salýar. Çagalarymyzy etrabyň keselhanasyna äkidip görkezsek, ay bul gyzamyk wagtlança bolýan kesel biz hiç taýt edip bilemzok. Çagalaryňyzy öňüňizde şol owalky gadymdan gelýän emler bilen bejeri beriň. Bizde gerek bolan dermanlar we sanjymlar ýok diýip ýyzymda gaýtaryp goýberdi hekimler. O ýerlerinde bolsa çagaň yaramaýanna gerek bolan dermanlary we sanjymlary özüň alyp şepaat uýalaryna eltip bermeli bolýan. Çagaňa kesel ýokuşda etrap beýlede dursun. Vilayet merkezlerindäki çagalar bölümlerine hem sereden oklar. Derman ýok, sanjym ýok, yeterlik orun ýok diýip başyndan soğup goýberýärler. Näme etjegimizi bilmän Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýokardaklara ardymyzy ýetirmek isledik. Bize kömek etsinler diýip Faraply käbir ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna maglumat berýärler. Howpsuzlyk sebäpli efirde adynyň agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosu bilen bu urda gurrundeş bolan Lewap welaýatynyň merkezinde ýaşaýan käbir raýatlaryň aýtmagyna görä bolsa, gyzamyk keseli häzir diňe bir Farap etrabynda däl, eýsem merkezdäki käbir çagalar baglaryny hem wehim salýar. Lewap welaýatynyň merkezinde çagalar keselhanasy bar. Farap başda bolmak bilen käbir etraplarda we vilayet merkeziniň hut özünde gyzamyk başda bolmak bilen beýleki käbir ýokanç çaga keselleriniň ýaýwanlanmagy sebäpli keselhanada hastalara ýatara ýer galmady. Goloýda şol çagalar keselhanasynyň edil gabadyna täze çagalar diagnostika merkezine hyzmata girdildi welin Lewabyň merkezinde ada agdalyan çagalara niýetlenen iki keselhanada da hastalara seretmäge orun ýetmezçilik edýär. Etraplardaky keselhanalaryň ýokanç kesellere seredýän bölümleriniň bolsa gapysyndan girerýärler. Ýokanç kesellere seredilmeli ýerler harabaçylyk ýaly. Diwarlary opurlan, jaýrylan, suwuglary gopan ýagdaýda we içem hapaçylyk. Şoň üçin etraplaryň ýaşaýjylary vilayet merkezindäki keselhanalara ýykyn edýärler diýip Lewap welaýatynyň merkezinde ýaşaýan käbir raýatlar Azatlyk radiosyna maglumat berýär. Sözü jemlesek, ýokarda agdalşy ýaly Lewap welaýatynyň başda Farap etrabı bolmak bilen dürli ýerine çagalara wehim salýan gyzamyk ýaly ýokanç kesellere garşy görülýän çäreler barasynda Azatlyk radiosynyň ähli synançyklaryna garamazdan degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikme-jik maglumat almak başartmaýar.